Bismillahirrahmanirrahim. Hatda ýeke bir gün Hezret Eli kerremallahu weçhe bir ýerde oturanmyşdyk. Sahabalar daşyna alypdyrlar, Eý Eli! Biz senden bir zat sorajak. Biduni teessüp jogap ber. Hakykat bilen jogap ber. Diýenlerinde Hezret Eli kasam içýär, Wallahi men hakykatdan başga kep aýtmaýyn, näme sorajak bolsaň soraň diýýär. Onda Hezret Eliden ýanak sahabalar soraýar, Eý Eli diýýär, sen ýoldaşlaryň içinde Siddik Akbar, Omar Faruk, Osman Zünnurayn ýa başga sahabalaryň içinde haýsy biriniň bedeni muşkilata beter sabyr eder eken, haýsy biri muşkilatyň öňünde mugawem we hiç muňa din derekli, mezhep derekli gorkmaýan adam kim diýende, Hezreti Eli kerremallahu weçho, Alla bilen kasam içýär, men ol Alla içe men janym şoň elindedi men kasam içýän ki hemmämizden şoja Siddik Akbardyr diýýär. Sebäbi näme? Bir gün Jeňge Bedre bardyk diýýär. Jeňgi Bedirde Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem biziň hemmämiziň gitmeli ýerimizi täýin edip dur, intihap edip dur. Sen falan ýerde baryp durmaly, sen tirendazy edilýän ýerde durmaly, sen falan seňňerde ýatmaly diýip durka, küllen birçe özi galmagy boluşan hemme sahabany tutarap diýr Resulullaha-da bir negehban gerek diýýär. Hezret Eli şunjüre Siddik Ekberiň nemunasyny şunjüre aýtýar. Şonda Resulullahyň bir özi galdy diýýär. Men aýtdym diýýär, eý sahabalar! Ýa sahabalaryň biri aýtdy, eý sahabalar! Haýsy biriňiz Resulullahdan negehbany, pasdary edip biljek serbazly uruşmana gidende diýende, Hezret Eli näme diýýär, Wallahi men özümde gorkup kabul etmedim diýýär. Hiç bir sahaba gorkup kabul etmedi diýýär. Resulullahny diýýär, birçe özi saklamaly derslikden näçe kafir Resulullah aleyhine diýýär amada bolup durly diýýär. Şonda Ebu Bekr Siddikyň bir özi gylyjyny eline aldy, Resulullanyň çadyrynyň daşynda aýlanmaly durdy. Wallahi eger-de men özüm janym çykmany Resulullaha bir adamy golyna getirmerin diýdi diýýär. Siddik Ekber bedene sabyr şunjura bolmaly. Musulman doganlar. Hezret Ali märif etýär. Hezret Ali Hezret Siddigy şunjura öwýär. Ki bir özi galyp Resulullany bir däne kafir getirmän uruş tamam bolýança Piruzmendany Resulullanyň Medinä täl beripdir. Biz musulman doganlar, sahabalaryň başyna şunjura muşkulat gelendir. Resulullahyň başyna şunjura muşkulat gelendir ki, şunjura beden bilen sabr edendirler. Ökünç-de bolsa musulman doganlar, geleýli biz öz zamanymyza. Baglylarymyz bolýar bir kynçylykda entek bir muşkulat gelende oň mukabylynda kem getirýärler. Oňa jydamaýarlar. Allahdan şikaýat etmän durýarlar. Magsusan entek hawa gydanda, maňa dükder falan zat girdi, meň kalbym narahatymma, mädäm narahatymma diýip agzyny açman durýarlar. O burtama ökünç bolsa olakan-olakan agalamma, doganlamma hatda şo bolarda-da bar. Hawaň gawja wagty metjide gelýärler. Entek hawa gyzgyn bolanda ýa ertir bilen sowuk bolanda, ýa ukudan turmak kyn bolanda ertir namazdan galýarlar. Eý musulman doganlar, muňa bedene sabyr diýmeliler. Bedeni sabyr boljak bolsa, howaň gyzgyn wagtynda-da Allah tebarek we taalanyň teklifatyny bitirmelidir. Howaň gowy wagtynda-da, fakat bedeniň musait bolup duran howada Allah tebarek we taala ybadat etde we musait bolmadyk wagtynda ybadat etmesizlik muňa bedene sabyr bolmasyzlykdyr. Allahu tebarek we taala kyýamatda hemmämizi hesap çekjekdir. Hah-una hah barmalydyr. Bizden Hudaý tebarek we taala sorajakdyr. Hemmesine öz agahdyr. Allahu tebarek we taaladan hiç muňa bir gaýyp zat ýokdur. Biziň ýüregimizdäkini bilip durandyr. Hiç muňa Allahu tebarek we taala allap bolmaz. Mädi hanabadalarymyz bar. Hepdäniň alty gününe garny dok ýatypdyr. Birje gün garny çalarak bolupdyr, ajyrak bolupdyr, pahyr. Ol öýüň erkeginiň başyny iýýärler. Ki hiç öýde zat ýok diýip. Hatda bir tikenli söz, haýsy bir ötegöz söz-de bolsa aýtýarlar. Muňa bisabyr diýerler doganlar. Mahsusan, Hanabadaň zenanasy, mahsusan Hanabadaň öýlenjek bolup duran jewan ogullary, jewan gyzlary, habardar boluň, siz sabyr etmäniň, muşkilata sabyr etmän, dädeňiziň başyna ulakan musybet getiramaň. Hatda inki ahyram bolýar, bir gyzla gelin boljak bolýarlar. Öz hemnewleri ýaly jehize aljak bolup, küllen dädelerini bergä sokýarlar, bir çykmaz öýe-de goýýarlar. Eý, musulman aýal doganlar, ýa musulman öýlenýän doganlar, siz otada baryp rahat ýaşap, dädeňiz ýüzüni saraldyp ertirden agşama merdigiň ýanyna şermende bolanyň wagan lezzeti barmy? Bes muňa sabyr etmelidir doganlarym, gaýrat etmelidir. Baý adam öz halyna görä jehiz äkider. Garyp adam öz halyna görä jehiz äkider. Sen garyp bolup-da eger olaň şähne äkitjek bolsaň muňa bisabyr diýerler. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.